Milli aşpezçilik däp-dessurlaryny ösdürmek, ýurdumyzyň welaýatlarynda tagamlary taýýarlamagyň aýratynlyklaryny açyp görkezmek we olaryň häzirki zaman dünýäsi üçin elýeterli bolmagyny üpjün etmek täze Galkynyş eýýamynyň möhüm wezipeleriniň biridir. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow. Waý, Inerjan balam, arçaň-a enaýyja bolaýypdyr. Tüweleme. Tüf, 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 tüf. Waý, muňa seretsene. Waý. Ene, ene, ataň telpegini ber-a. Öýüň içinde telpek nämä gerek? Ataň kellesi şeýe. Şeýlemi balam, bor häzir, häzir bererin. Waý, iş etmäge goýmadylar. Bir işe baş goşsaň, bular bir ýerden mukdar tapar hökman. Ýa öňsün, ýetişibilemok-aý. Ene, alyp getir hany. Ata getirdim. Aý, berekella, getir hany, getir bäri. Aý, tüweleme. Hany indi geýmäge-de bir kömekleş bakalym. Aý, berekella, berekella. Aý, senem ökde ekeniň-aý. Hany onda balajyk, arçamyzyň galan jäjeklerinem dakaly, hä? Bolýamy? Bar onda jäjekleriňi alyp gel. Aý, tüweleme, aý, berekella, berekella. Gör näme owadan jäjekleň bar eken. Hany onda, al hany şuny. Hany dak hany. Dak ber, dak ber. Aý, tüweleme, tüweleme. Ökde ekeniň-ä sen. Dakdym. Aý, berekella. Ine, munam dakaly. Getir. Waý, ata arça bezeýäňizmi? Hä, Keýikjan geldiňmi balam? Gel, tüweleme. Gör nejigiň nähili arça bezäp otyrsyň. Ökdeläpdir gerek? Hawa. Aý, berekella. Häzir hemmämiz üýşüp, beýleki jäjeklerem dakyşdyk. Ata, Näme? goşgy aýdyp bereýinmi? Goşgy öwrendiňmi? Haý, tüweleme, tüweleme. Keýikjan, seniňem bilýän goşgulaň barmy? Haý, berekella. Keýwany! Meni näme gerek? Aý, bärde bir hezillik boljak ýalydyr. Gel hany agtyjak bilen goşgy aýdyp berjek diýýärler-ä. Şeýlemi? Hawa. Häzir sowgatsyz getireýin men. Ana, eneňiz sowgadam alyp geljek diýýär. Hany, gel Keýikjan ene, gel. Näme goşgy bilýäň? Aýaz baba. Aýaz baba hakda, hä? Hany onda häzir eneň geler welin, ikiňizem gowy edip aýdyp beriň. Onsoň eneň size gowy sowgat berjek diýýär. Bormy? Berekella. Hany, enesi, gel-ä çaltrak. Haý, tüweleme. Gör-ä bulary. Hany? Aýaz baba gelsene, arçamyzy görsene. Bir goşgajyk aýdaýyn, sowgadymy bersene. Aý, muňa seredä, biziňki gözümizi baglajak bolýar, göräýinçä. Sen muny geçen ýylam aýdyp berdiň-ä bize bu goşgyny. Hany täzesini öwrenmediňmi sen? Öwrendim. Hany onda täzesini aýdyp ber. Arçajyk, arçajyk, diken zemje arçajyk, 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 owadanja arçajyk. Berekella. Arçajyk, arçajyk. Muň goşgy hojahaňa çekipdir-ä enesi. Utandyrma, utandyrma gyz. Haý, berekella, berekella. Ata! Näme diýjek? Şu jäje arçaň ýokarsyna dakaýly. Be, o ýokarsyndan asjak bolsak, merdiwan-a gerek boljak oňa. Men onda gidip merdiwan alyp geleýin. Agtyjagymyzyň göwnüni ýykmalyna bu günki ýaly. Dogry dälmi, Keýwan? Garaşyň, men häzir gelýän. Hany, süýşan beýläk düýbüräge eltelim arça. Merdiwan aýby gurduk muny gowy edip. Atasy bol çaltrak bol meň işim kän aşhanada. Beýdip güýmenip durma ahyry. Beh. Bol ahyrrak. Şuňa keýwany özüň münäýseň näderkä? Wiý, toba, toba. Sen markany men çykaýynmy? Aý, şu men şu bir hili ýaýdanýan-da şuňa men. Aý. Bol. Gep köpeltme-de. Atasy çyk çaltrak çyk. Hany onda berkiräk ýapyşaweriň men. Bir hili çykasym-a gelenok şuňa. Arkaýyn asyber. Men gitdim aşhana, gitdim. Aý, nirä barýaň, dur ahyryn. Işiň başyndan ahyry. Wah-eý. Hany bolýa-da onda, getiräý. Jäjegiňi ber. Be, aý ýo, şundan ýokardan-a asyljak däl men. Aha, bolaýdy öýdýän. Ata arçaň çyrasyny ýakaýlymy? Ä, ýaksaňyz ýakyň ýöne seresabrak bolaweriň, bolýamy? Alaý, baryňyz dudagyny bolaýsynlaryň aýagyny tutýanlardan galan açaram ýogaý. Nirä gitdiňiz? Wah, şuňa çykaýyn. Men indi şeýdip ýatmalymaýt? Näçe wagt ýatmaly biz meni galdyrjak ýok. Ajykdyňmy balam? He? Ajykdyňmy? Oý aklyma. Kakaň ýaly bolup senem iýmäni gowy görýäňdä, he? Maýsama, hy? Hajy! Hajy basymrak gelsene, işe gijä galýaňa. Bardym. Çaýyň taýýar eýýäm. Näme? Näme? Gyzym, gyzym, gyzym-a. Akylly gyzym, akylly, akylly gyzym, akylly gyzym. Hajy, bu gün işiňde hiç hili kagyz bilen baglanyşykly işiň ýok dälmi? Aý, ýok. Hä, näme? Sebäbi şu günki seň täleýnamaňda iş bilen baglanyşykly kagyzly işleri ertire goýmaly diýip ýazylgy. Gördüňmi? Beh. Näme ynanmadyk bolýaň? Be, bolaýşyny. Haçanda seň işleň oňuna bolanda kimiň arkasy bilendir öýdýäň? Elbetde täleýnamaň arkasy bilen, hajy. Aý oglan ertir täze ýyl-a. Täze ýyla näme naharlar bişireýin? Wiý, men-ä ilki bilen-ä birinji nahara bir, hä, kelemiň içine bir ýa-da burçuň içine dykylan et bilen palaw bişiräýjek. Ertesi gün hem seň işgärleň üçin manty bişiräýjek, bolýa dälmi? Ýok, ýok. Biz nesip bolsa gyzym ikimiz Täze ýyl baýramynda köje naharyny iýeris. Hämi gyzym? Näme nahar? Köje. O nähili nahar bolýa? O nahar maňa gijijikkäm enem bişirip beripdi. Hum. Seň başga nahar iýesiň gelenokmy? Ýok. Wiý. Näme etseňem hajy men-ä şo nahary birlenji sapar senden eşidýän. Iýip görmeg-ä aňyrda dursun. Şoň üçinem men öz isleýşim ýalyk nahar bişirjek. Bäh, bu garyň ýagaýşylaý. Oho, Kerwen jan! Inim nähili? Köşe salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Kerwen jan, başlyk geldimi? Agam şuma daýanok ýöne geljek diýibä jaň etdi ol. Şeýlemi? Hawa. Geljek diýen bolsa geler. Kerwen jan, men saňa häzir bir matal aýtyp bereýin. Sen şoň jogabyny bilersiňmi, hä? Biljek bolaryn. Hany onda diňle. Ýagýar akja gar, meýdan agarýar, ýapda suw doňýar. Bu haçan bolýar? Beh, bu nim gyş bolaýmasa? Dogry aýdýaň, Kerwen jan, gyş. Gyş bolsa-da, Täze ýyl bolýar. Täze ýyl. Täze ýyl. Ana onda Kerwen jan, men ýerime baraýyn. Al, bar başlyk gelmänkä. Sen aşpezlik mekdebini tamamlaň, şeý dälmi? Tamamlamda näme? Meň-ä şo nahary öwrenenim ýadyma düşenok, hajy. Seň onsuzam gowy görýän naharlaryň ýetig-ä, hajy. Mantynam gowy görýäň, palawam gowy görýäň, towugam gowy görýäň. Men şo nahary iýip göresim gelýär, how. Iýip göresiň gelende näme? Meňem iýip göresim gelýän naharlar kän, men şolary agzap oturamog-a. Senem meň ýagdaýyma düşün-ä, Hajy. Sen-ä öýe geleňde hemme zatlar saçagyň üstünde bezelgi taýynjak bolup durar. Maňa hiç kim taýýarlap berenog-a, men özüm taýýarlamaly. Ertir irden agşama çenli ýetişibilsem razy gele. Uff. Wiý, hä näme boldy? Meň-ä seň bolşuňa gülkim tutýa, Hajy sen çaga ýaly-la. Düşün, men şo nahary bişirip bilemok diýýän. A sen öwren. Waý, bir gün galanda men nädip öwreneýin, gepiň nähili-aý? Bolmasa ejemi çagyraly, bolmasa sen ejemi çagyr, kömekleşsinler men bişirip bereýin. Hä, şeýle-hä? Hajy? Şu öýüň hojaýyny senmi ýa men? Waý, mähribanym, elbetde sen! Men bolýan bolsam, köje diýdimmi, köje bolar. Gaharlanmasana, Hajy, seň bolşuň nähili? O näme üçin men seň aýdanyňy ýerine ýetirmeli-de, sen meň aýdanymy ýerine ýetirmeli däl? Ömrüme bir gezek köje diýen nahary haýyş etdim. Waý, sen näme üçin ýalan sözleýäň, Hajy? Haçan men seň diýen zatlaryňy ýerine ýetirmedim, hä? Seň isleýşiň ýaly günde naharlar üç wagtyna bişip durýar. Gije sagat üçde palaw diýseň, men saňa palaw bişirip otyryn. Näme şo zatlar saňa azmy? Heh, sen indi meň täleýnamama ynanmajak bolýaňmy, hä? Haçanda seň işleň şu täleýnamaň üsti bilen oňuna bolanda meň täleýnamam gowy. Sen günde meň täleýnamamda näzim, men şu gün içim nähili eşdesemkäm diýip soraýardyň. Bu günem saňa meň täleýnamam gerek däl boldumy? Bolýa. Sen şu köjäni kim bilen iýseň iýiber. Menem ejem janlara gidip, Täze ýyly şo ýerde geçirip, ertesi günem öýe geläýerin. Hoş sag bol, mähribanym, Täze ýylyň bilen. Ah, şeýlemi? Ejem bile gitjek, ejem bile gitjek. Ejeňde näme işiň bar? Sen özüň eje bolduň. Ejem, ejem. Daşarda gar ýagyp dur. Ejeň gitseň çynyň bolsa, ýör taşlap geçeýin. Sag bol. Özümem giderin. Sen köçäň bilen boluber. Daglaryň gül maraly ýar ýar haýran eder göreni ýar ýar söýen ýürek ýaraly ýar ýar şol ýüregiň geregi ýar ýar wah ýüregimiň söýeni bar bar. Arçajyk arçajyk ýan. Waý, gowudygyny. Salam Azat, täze ýylyň gutly bolsun. Salam apam, seňem täze ýylyň gutly bolsun. Sen bärlek nädip düşdüň? Öýde ejem dagy täze ýyla taýynlyk görüp başagaý bolup ýörler. Menem süýji alaýyn diýip gaýdyberdim. Oňarypsyň Akpamyk. Sen häzir teretişde. Akpamyk. Ine meniň täze ýylyň üçin taýýarlan sowgadym. Gowudygyny. Maňamy? Saňa. Täze ýylyň gutly bolsun Akpamyk. Sag bol Azat, seňkem. Azat, men gowsy gideýin. Öýde kakam her otagda bir arça bezejek diýip başagaý bolup otyr. Gowsy men gideýin, men howlugýan. Diňle-dä. Ýok, men howlugýan-a Azat. Çaltrak öýe barmasam bolmaz. Men gideýin. Aýak çekäý-dä Akpamyk. Näzli dilber menden öýke etme sen. Bir beri bak göreýin gül jemalyň. Aşa gol ber göz öňümden gitme sen. Men seni görmesem perişan halym. Bir beri bak bir beri bak dilberim. Perişan halyma eýle sen çäre. Barybir bu ýerden gidip bilmerin. Bendiwanyň boldum men biçäre. Barybir bu ýerden gidip bilmerin. Bendiwanyň boldum men biçäre. Garşylaly täze ýyl garyn Ýürek arzuwlarmyz eýläli beýan Menä öz ýanymdan umyt edýärin Geljegimden bolsa keşbiň gözleýän. Meger geljegimiz bolar abadan Täze ýyl gijesi arzuw eýläli Günler bolar bir-birinden owadan Ýarym gitjek ýolumyzy saýlaly Günler bolar bir-birinden owadan, Ýarym gitjek ýolumyzy saýlaly. Günler bolar bir-birinden owadan, Ýarym gitjek ýolumyzy saýlaly. Agam süýjüleň näçedene? Mugt mugt. Näme? Diýýän-ä how mugt. Bar aldaý. Men şuny oýnaly-a. Owlak! Gelin jan, ýeteweri! Ýeteweri gelin. Wah, şu arçaň ýokarsyna çykmaýynam diýdim-ä, özüm çykaýmaly-la. Wah-eý, gaty ýykyldyňyzmy? Wah, wah-eý, biliň-ä işi boldy öýdýän gelin. Owlak jan, girme, hatlar goşdy. Hany owlak nirä gitdi? Ene, ene, men bärde, gel, gel. Seresabrak bolaweri. Owarra atasy. Wah-eý, şu özüň çykaýmalydyň-da, merdiwana meni heläk edip. Wah-wah-eý, şu tamy owkalap goýber. Owkalap goýber diýýän gymyldap bilemok. Ana, ana gatyrak bas. Ana boldy. Äý, bolaýdy. Hany nirä gyşarmaly? Hany, ýagşymydy? Hany, alyp gyşaraý. Aý, ganyma döndü. Ak tarapa gyşaraý. Hä, şeýle gyşaraý. Hany, keýwan, bu aýagymam bir ýuwaşlyk bilen galdyryş bakaly. Bor atasy. Seresabrak bol. Bor atasy, bor. Wah, wah. Eý, nätdiň aý muny? Uf, uf. Wah, wah-eý. Şu men merdiwana çykmaýynam diýdim-le, bärki senden boldy bar-a, men näçe diýdim saňa özüň çyk diýip. Mundan öň özüň çykyp ýörensiň-ä şu günki ýaly gün maňa çyk diýip. Iňirdäp alan, iňirdäp aldy. Maňa bir zat diýýäňmi-aý? Ýok, atasy hiç zadam diýenok. Hany indi beýdişip durmaň-da, baryň naharyňyz bilen boluň. Waý-eý, bulam hemme zadyň arasynda ýör gelin. Başlyk salowmaleýkim. Salowmaleýkim başlyk. Hajy Halykowiç, şu günlükçe işlerimiz dyndy. Indi täze ýyla taýýarlansagam boljak. Taýýarlaber goşuk. Meň-ä baýramçylyk keýpim ýok. O näme üçin, başlyk? Bizden bitjek iş bolsa aýdyň, baş üstüne. Ony bilýän. Ýöne siz başarjak işiň däl. Ilki sebäbini aýdyň, Hajy Halykowiç. Soň maslahatlaşybereris. Äý, öýdäkidir-dä. Ana, ana, eýýäm gyzykly bolup başlady. Ýer bakaly. O maňa, Hajy jan, men seni söýmegimiň sebäbi täleýnamada diýýär. Başlyk, şu ýerde seň keýpiň gaçyrar ýaly zat ýog-a. Sen edil meň edişim ýaly, seňkem dogry keýwany süpürip goýber, eýwan diýip goýberäýmeli. Wessalam iş tamam. Köşekjan onuň dogry. Ol-a gepinden dänmedi. Menem öz dinimi tutdum. Şeýdibem öýkeleşdik. Beh, Hajy Halykowiç, ol-a bolmandyr-aý. Tä özüň gelýänçäň barman diýen bolýa. Bir bolýa, Köşekjan. Sen git-de, öýüňde dynç al. Baýramçylyk belle, çöregi, böregi. Garaz, işlik edin. Meni gaýyp etme. Hajy. Halykowiç, senem beýdip ýüzüň sallap oturma-da bize-de. Işe geleniň bäri biziň maşgalamyz bilenem tanşaňok. Men garynamam megene. Ýaňky naharlaram iýeris. Onsoňam başlyk, şon ýaly naharlar iýen adam Täze ýylda bagtsyz bolubilmez-ä. Aý ýok-la. Sen beý diýme. Men yrym edýän. Täze ýyl baýramynda men şo nahary hökman iýäýmeli. Meň aýalym şo nahary hökman bişirip bilýändir. Bu nähili? Sebäbi oň bişirip bilmeýän nahary ýok, başlyk hemme nahary bişirip bilýär. O bişirip bilmese, gaýynenem bişirer. Gaýynenem bişirip bilmese, ejem bişirer. Ejemiň ejesi bişirer. Garaz, birden-bir bişirer. Aý ýog-a. Men o nahary çagakam iýipdim. Enem bişirip beripdi. Nahar bişirmegem bir sungat. Ýeri bolýar-a. Sen meň üçin azar edilmesene. Hajy Halykowiç, siz ynanaýyň, meň owlajygym şo nahary bişirip bilýän, men öz aýalym özüm bilýän-ä. Baý-bo. Anamyňa gaty güýçli sen. Ýeri bolýa. Işden soň işlik gidäýeris. Ýöne ilki öýüňe bir jaň et. Hä. Senem meň günüme düşäýmegin. Ýogsam Täze ýyl baýramçylygyny ikimiz işde bile bellemeli. Ýok-laý, başlyk, beýle bolasy ýok. Beýle bolmaz. Ine, doganlaňam, ataňam owadan edip arçalary bezedi. Häzir kakaňam geler, saňa gowuja sowgatjyk getirer. Şeýdämi gyzym? Kelläňde bize owadan köýnek geýdireris goý. Häzir garaş gyzym sen. Alo. Alýo. Owlajygym. Özüňmaý? Hä? Wiý, başga ýerik jaň etmeýän bolsaň hany? Täze ýylyň bilen gutlaýyn diýdim. Täze ýylyň gutly bolsun, owlajygym. Waý, sag bol. Şu täze ýylda seni günde müň gezek öpmäne taýyn men. Waý, suw çormasan oglan. Onsuzam men ýetişemok, çaltrak aýtjak bolsaň aýtda diýin. Kakaň bar-a, çaltrak gelsin diýýä, çişlik bişirip berjek diýýä. Kakamyň o diýen-ä bolmazmyka diýýän. Kakaň gaty görler-dä. Owlajygym, men başlygymy öýe çagyrdym. Kimi? Hajy Halykowiç diýýäniňmi? Hawa, razy bolaýdy. Razy bolmazmyka diýdim welin, razylaşdy. Ýalbardarmyka diýdim welin, ýalbartmadym. Azajygam ýalbartman razy bolaýdymy? Hawa, hawa. Ana şo gowy däl-le. Diýmek ol çagyrmaýanlygy üçin senden göwün edip ýörendir. Oglajygym, diýmek onda men çagyryp oňarypdyryn-a, hä, şeýlemi? Oý, hawa oňarypsyň. Giçden giç ýagşy diýipdirler. Täze ýyl baýramçylygynam bileje bellä. Goý, aýalam gelsin. Şşş, ýuwaş. O aýaly bilen öýkeleşenmiş, tersleşipdir. Başlygyň diýýän naharyny aýaly bişirip bilmeýämiş. Başlygam şo nahary iýmese, işi şowuna bolmaýamyş. Oňa kömek etmek gerek. O bara gelsinde gowsy sen kakaň bilen küşt oýnasyn. Owlajygym, ýaman arkaýyn gürleýäň-le. Näme arkaýyn gürlemän? Hudaýa şükür özüm-ä 77 dürli nahar bişirip bilýän. Waý, meň bişirip oňarmadygmy seň ejeň jan, ýa-da-da meň ejem jan kömek edip bişirşerler. Waý, özüm-ä nesip bolsa hemme zadymy taýynladym. Hojaýynyň hoş bolar. Ýok, bolmaz. Waý, näme bolmaz? Şondan üýtgeşik näme iýjekmişin ol? Köje naharyny iýjekmiş. Owlajygym, sen bişiribilýänsiň-ä? Men? Waý, goýaň ony! Näme? Aý, sen-ä meň işimi gördüň-aý. Ýok-laý, hemmesi meň özümden boldy. Ol-a aýalyny ýamanlady. Menem seni öwen boldum. Aý, bişirip bilmeýän nahar ýokdur, elem süýji, dilem süýji diýen bolup. Waý, ony sen özüň çagyrmansyň-a? Eý, masgara! Aý, onsoňam mara çagyran bolsaň oňarypsyň. Esasy zadam meni öwen bolsaň bolýar. Meň bişirip bilmeýän naharymy nesip bolsa ejem janyň özi bişirip berer. Wiý, ýogsa-da köşek, men o täzejisinden aýna kowmanyňy ýa-da keselimi? Sen näme geýeňde gelişmän dur, owlajygym. Isleseň üç gat geýin. O täze alyp beren samyr içmegim bar, onam geý. Owlajygym, ýöne şo nahar taýyn bolsun bolýamy? Men sagat on dokuzda başlygym bilen barjakdyryn. Düşündiňmi? Baý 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 muň bolaýşyny. Gelse gelipdir-dä seň şo başlygyň. Waý ilçilikdir-dä. Biz zenanlaram-a masgara bolmajak bolarys. Häzir men bir ejemjana bir jaň edeýin. Bolýa sag bol onda, çaltrak geljek bolaweri. Bor, bor. Bolýa sag bol onda, biz häzir barýas. Agaý Oguljan ýaman haýal işleýäňä haýal tizräk tizräk bezäp ýetişeli. Bezäp dur aman. Ýok tizräk tizräk işlesene ýüregim gysyp gitdile seret seret. Ne? Seret seret dur-la. Goý. Basymrak basymrak işle. Goý. Täze ýyl ýetip gelýär täze ýyl. Tüweleý ýa bol. Täze ýyl Menem ýetip bilýän gelýär. täze ýylyň ýetip gelýänini. Ýetip gelse basymrak işlemeli. Bu ýylda edilmedik işleň hemmesini täze ýyla geçirjek bolmaly däl. Hemme işiňi şu ýylda edip indiki ýyl täze güýç bilen başlamaly. Oguljan! Waý, başyňy aýlaýan-aý bu gyz. Bol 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 bol. Näme etjekdim ana, huşum ursun, bir etjek zadymam ýadymdan çykardyňlar. Näme? Dursana men arçany bezejekdim. Arça bezelem dur-a, düýn bezäp goýdum-a men ony arçany. Rysgal bereketli, döwletli bolsun. Garşylalyň Oguljan täze ýyl geldi. Amangül jaň gelýär. Aý ýok diýsene öçür ýok diý. Işläp dur hany. Alo. Alo. Amangül salam. Gowumy ýagdaýlar? Men Näzli. Näzli? Aý ýok Amangül-ä ýok gyz. Meň özüme-de gerek şo bar bolsa. Menem tapamok Amangüli. Wiý, bagyşlaň bu Amangülüň telefony näme? Hä, Amangül ýokmy? Aý Oguljan näme üçin soraýaňda bu ýok diýip dursuň getiriber men bara gyz. Näzli maňa gerek gyz, o adam söwdagär. Gelin ýok diýdiň-ä. Nätdi gyz muny? Alo. Alo, Amangül senmi gyz? Kim gyz ol ýanyňdaky Amangül ýok diýip? Oguljanmy? Waý, agy şoňam şo bolşy dagy. Nähili ýagdaýlar, gowumy? Ýo, men hiç ýere gidemok gyz. Oguljan ýok diýip dur, ýaňam üç-dört adam jaň etdi, ony Amangül ýok diýýär ýanynda durunam bar. Oguljanyň şeýle häsiýeti bar-da, huşsuz-da. Men ýokmykam diýip dur, men ýanynda durun. Agaý, sen gaty aladaly görünýäň, näme? Eýgilikmi? Amangül, agy jora jan, gaýrat etsene, seň kömegiň gerek gyz. Näme boldy? Wiý, muň diýýän zadyny. Şon ýaly zat üçinem heý ýanyňdaky bilen bir sene-mene edip bol. Ýok-la, Näzli jan. Göni biziň ýanymyza geläýmeli. Oguljan bolsun, men bolsun. Naharyň gürrüňi bolmaz. Sen bir bir naharyň bişirilişini öwrenmän, birnäçe naharyň bir bişirilişini öwrenersiň, hawa. Agy men onda baraýyn seň ýanyňa. Bolýa. Bolýa sag bol Amangül sag bol. How, bolýa gel garaşýas. Bolýa bor bor. Tanadyňmy şu kimiň jaň edenini? Ýok, eger. Näzli gyz. Kim Näzli gyz? Waý gowy ýadyňa sal huşsuzla gyz sen Oguljan. Waý. Üç ýyl bile okadyň-a biz oň bilen. Aşpezlik okan Wiý, şo näzli şu? Näzli çöp. Wiý. Waý, şu mahal sen oňa näzli çöp diýer ýaly-la. He? Adamsy söwdagär. Hawa, söwda etýän. Şoň üçin gürleşdim, bolmasa men ýok diýseň ýok bolarsyň-da. Onda han aýal bolup giden gyz ol, hä? Waý, günem gördüm men, günde günaşa ýolda görýän ol. Çöp diýer ýaly-da, indi gola köçä syganok. Maýmyn, maýmyn, maýmyn eden bolup, bir sagatda bir gezek şeýdip Ana, ana. seretýär maňa. Gowy ýaşatýandyr-da. Ýoldaşy. Hawa, Söwda etýär. Näme diýýär, näme diýýär jaň edip? Waý, näme diýendir öýtýäň, näme diýendir Näme öýtýäň? diýýär? Ýanyndaky bilen öýkeleşipdir. He, näme üçin? Waý, näme üçindir öýtýäň, bir nahar bişirip, bir nahar iýesi gelýämişin. Adamsynyň. Adamsynyň. Hawa. Olam şo nahary men bişirip bilemok diýipdir. O! Näme etjegimi bilmän ýördüm-de. Ana, ana. Gyzlar, siziň kömegiňiz gerek, gyzlar. Biz näme kömegiňe taýyn? Şeýlemi? Biziň bişirilmeýän naharymyz ýok. Iliň ýanyna aýtsak, biz öwünýän ýaly bolýar. Ýöne biz öwünemzok. Öwünemzok. Näme boldy diýsene. Ýoldaşymdyr-da, Hajy. Täze ýyl gijesi diýýär, maňa köje diýip nahar bişirip ber diýýär. Täze ýyl gijesi? Howwa-da, men oň adynam birinji sapar eşidýän. Biz-ä okaýarkak şolar ýaly nahar bişirip görmedik-ä, şeýle-dämi? Bişirilýärdi, bişirilýärdi. Ýöne milli naharlarymyz-da ol. Hä, şondandyr-la. Heý, nahar bişirip, nahar bişirip bileňok diýip, şoň üçinem bir öýkeleşenleri. Aý, mendirin-dä, Amangül. Şo bolşumdyr-da, üýtgemek aladam ýok. Ine, biziň milli däp-dessurlarymyzy, milli naharlarymyzy bişirilişini eger-de bilmeýän bolsaň, bilmeýän tomaşaçylarymyz bardyr. Ine, Näzli, ýaňy-ýakynda mähriban Prezidentimiziň tagallasy bilen halk köpçüligine hödürlenen Bereketli türkmen saçagy atly kitabymyzda şu milli naharlarymyzyň ählijesiniň bişirilişi bar. Weý, Amangül, onda haja gerek şo köje naharam barmy oň içinde? Köje naharam bar. Şo bar-da içinde. Dogramada bar, palawam bar. Gyzlar, siz maňa şeýle bir kömek etdiňiz, agy hiç haçan ýadymdan çykarmaz. Ine, Sag boluň, sag boluň. Agy, bu gün onda agşam Täze ýyl agşamsy öýe myhmançylyga geliň. Nesip bolsa. Bolýar. Nesip bolsa. Täze ýyl baýramy gutly bolsun. Bor, sag boluň. Ýyl bolsun. Şümli ýyl bolsun. Bor, onda men gideýin. Azrak wagt galdy, nahar bişirmäni öwrenmeli. Şeýt, şeýt, Sag boluň, şeýt, gyzlar. şeýt. Tüweley ýaly bolup gyz. Howlugan bolsun. Şo bolşuna Şol yrymçylygy-da. Şol yrymçylygy. Çaýaja zady-da öýkelýär. Eger eger üýtgedip. Şeýle bir ýüregi näzik, şeýle bir näzik gyz. Näzli diýseň Bu diýseň näzli. gowy gyz adamçylygy. Durşuna näz şeýle Agy bizem oň gürrüňini etdirmän öýe gidip nahar bişireli. Täze ýylda bizem üýtgeşik nahar bişireli. Ýür jora ýür ýür. Ýatyrlarmyka gyz bi? Waý, ejeme bir jaň edeýin-le men. Alo! Alo, eje! Wiý, sen eýýäm geldiňmi? Men bir eýýäm gapyň agzynda durun. Açýan ýog-a. Öýkeläp gaýtjak bolup durun. Wiý, häzir barýan. Waý, ana, ejem janam geläýdi. Salam älik, eje. Gowumy ýagdaýlar? Waý-eý, daňyp goýduňyz-la. Wiý, köp garaşdyraýdykmy? Ana, mamaň geldi. Köşejigim-ä, köşejigim. Waý, eje jan, wagtynda geläýdiň-dä sen. Şu garaşyp otyrdym-da, özüm şo jaň edeýin diýip bar-a, howlugyp otyrdym-da, eje jan, waý. Älik salam, gyzym. Diliň süýjäpdir-le. Ýa-da Köşek han biriniň ýanynda öwnendir, şeýlemi? Waý, eje jan, ol dil bir ýerde duranok-a, ýöne ligirdäp dur. Aýalymyň bişirip bilmeýän nahary ýok diýip bar-a, başlygynyň ýanynda öwünipdir. O köji diýen naharam günde-günaşa iýýäs diýenmişin-ä ol. Olam meň aýalym bişirip bilýär diýip öwünenmişin. Olam, Aý, bişirip bilýän bolsa size baraýarys diýenmişin. Eý, eje jan, bir alajyny tapaý-da, men-ä sen bişirip bilýänsiň öýdüp bar-a, bişirip bilýändir ejem diýdim-ä. Men saňa näçe sapar aýtdym, okan döwrüňde ýazyp al. Ýogsam molumlygyňyz bişirişini görkezendir-le naharlyň. Ýazyp al diýip näçe gezek aýtdym-a. Ýazyp almaly ekeniň-dä. Waý, eje jan, o nahary bişirmeg-ä aňyrda dursun, men heniz ömrüme iýibem göremog-a. Waý, eje jan, men bir alajyny tapsana, men ejem bişirer diýdim-ä. Eje jan, ýüzi gara etmesene indi meni. Ah-heý, özüňize gerek bolmasa idejek gümanyňyz ýok-da. Waý, eje jan, gadyryň bilinýändir-le gyz. Azyrak gürlesin, Köşek han. Hany ýör Köşek, ýör ogul. Ýör öýümde. Ýör. Wiý, gelinjan, näme ejeň gapyň agzynda saklap dursuň? Waý, ejem jan, şu wagtjyk geldi-ä. Waý, Bibi näzik guda. Salam älik. Sag boluň. Hawa-la, baýramçylygyňyzam gutly bolsun. Şeýle bolsun. Saglyk bolsun, agzybirlik bolsun. Şeýle bolsun. Çagalarymyzyňam jany sag bolsun. Şeýle bolsun. Agy Bibi näzik guda. Ýöne meň aýdanlarymy makullap dursuň. Senem hany gutla-da meni. Dogry aýdýaň, şeýle bolsun. Bähbiň gelni bolsun gyz. Şeýle bolsun. Myhmansyrap durma-da bar-a, bize kömek et. Bu gün çişlik, börek, 1000 dürli işdäaçar etjek. Hawa, hawa. O gelinjan şu gün ejemiň bişirişi ýaljak palaw bişirip ber enem diýdi welin, öýde çykmadyk gyz bar-a, goý ol etsin diýdim. Hany köreken han jaň edip, başlygy öýe çagyrdym, üýtgeşik bir nahar bişirmeli diýdiň ahyry. Wiý, gelin düşünmedim-le. Waý, eje jan, senem morta bir zat aýdyp goýberýäň-dä. A gyz, ahyrsoňy aýtmaly bolsa, näme süýnüp-sarkyp, aýdybermelidir-dä, şeýle dälmi? Atasy! Hä? Atasy! Bolýan zatlardan habaryň barmy seň? Ýer, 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 näme boldy-aýt, it ýardymy? Bärik! Gel çaltrak! Waý! Ýa näme bolupdyr? Ýok. Eşitmänmidiňiz? Wah, ogluňyz, oglumyz bar-a. Maňa başlygyň çagyrdy, şoňa jaň edip aýt. Hany gelin bar telefon alyp gelsene bar. Hany bar getir. Getir telefony. Hany. Alo, bu bolýan zatlar näme how? Hawa. Şeýlemi? Häý, oňarmansyň-ow, oňarmansyň. Söz beren bolsaň indi ondan dänme bolmaz. Söz beren bolsaň ony edäýmeli bor. Ýöne men saňa bir zat aýdaýyn, şuň ýaly ýerde diliňi dildanyňa salyp goýarlar. Düşündiňmi? Dur entäk goýma trubkany. Hawa, geliberiň. Bor, bir alajyny taparys. Bä, bolmaz-a, ho-ow, bolmaz-a. Näme diýdi? Söz beripdir. Alaç ýok indi, bişiräýmeli. Aý-eý, men-ä öň bişiren tagamym däl. Aý, nätsekkäk indi? Beh, dogrudanam-aý bir çykalga-ha tapmaly mundan. Gaýynekejemiz, aýal doganyny bilenokmy? Dogrudanam şol. Ilkem bilýändir. Alo. Alýo. Körpe bi senmiň? Ahmyrat aga salowmaleýkim. Men Akmyrat daýyň, ejeň barmy? Hany şony çagyr hany. Ýok Akmyrat daýy ejem eşidenok-a. Eşidenok? Onda özüni öýe alyp geläý. Ýok ejem dömeläpdir Akmyrat daýy. O gürrüňleri maňa diýme, men o zatlary bilemok. Dermanyny ýany bilen alyp geläý. Ýok, Akmyrat daýy, şu gün-ä ejem baryp bilmeris. Özüň gelibilmeseň, dermanyny ýanyna sal-da iberäý ony, hawa. Getir diýdimmi, get. Getir diýdimmi, getir. Gürrüň gutardy. Ýok, Akmyrat daýy, şu gün-ä ejem baryp bilmeris. Näme how sen size gerek ene bize gerekgämi? Hawa. Dur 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 dur. Dur goýma trubkany. Hany sen sora eneňden. Köze bişirip bilýäňmi diý. Ýok, Akmyrat daýy, ejem eşidenok-a. Eşidenok. Eşitmeýän bolsa barda gulagyna gygyryp sora, köze bişiribilýäňmi diýip. Ýok ýok Akmyrat daýy bişirip bilemok diýýär. Bişirilenok diýýär. Aý bişiribilmeýän bolsa onda ýatybersin. Hawa. Ýatyber diýýär diý hawa gerekgä. Bolýa sag bol Akmyrat daýy. Be, indi nätse boraý? Wiý, meň joram bardyr-ow. Gyzym depderçämi alyp derrewjik. Joram bar. Aha. Ine şol çykalga tapar ýalyç. Dur. Hany gaýrat et guda, gaýrat et. Şoň telefony bolmaly. Ýazylan Nurbike, Nurbike bolmaly-da. Nurbike, Nurbike. Hany. Dur, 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 dur. Goý, familiýasy üýtgeden bolaýmasyn, eje? Wiý, dogry aýdýaň. Familiýasy boýunça ýazan bolaýmaýyn. Akbarowa bolmaly. Hany, ine, Apbaýewa Nurbike. Dogry. Hany, telefon edeýin. Alo? Nurbike jan? Gowumysyň? Tanamadyňmy? Maýa men. Kulinariýa mekdebi ýatla. Umumy ýaşaýyş jaýy. 32-nji otag. Waý, entegem ýadyňa düşenokmy? Maýa men, Maýa. Ýadyňa düşdümi? Maýa Mürrikowa men. Gowumysyň? Gowumy, jora jan? Wah, Nurbike jan, sen aýtma. Ha, oý, ýogsa-da, Nurbike, seň gyzjaşyň ady nämedir-ä? Näzlim. Hawa, Näzlim, Näzlim, ýadyma düşdi. Nirede ýaşaýar ol? Aşpezligi gutaran näme özi? Hawa. Öýünde diýýäňmi? Wah, gaty gowy-da şol. Maňa geregi şol. Tort bişirse bişiribersin. Hany telefona çagyr şony. Alo. Ha, Näzlimjan, tanadyňmy gyzym? Hawa, tanadym Maýa daýza. Ejem bilen gürleşip otyrkaňyz tanadym-a. Näzlijan diýýän-ä. Biziň bir köp gürleýän giýewimiz bar. Şol başlygyň ýanyna öwnüpdir. Köje diýen nahary bişirip berjek diýýämişin. Onam myhmançylyga çagyrypdyr. Kim diýýäňmi? Başlygymy? Hajy Halykowiç diýýärler oňa. Kim diýýärler? Hajy Halykowiç. Indi şony bişirmäge adam gerek. Bor, Maýa daýza, bişirip beräýerin, ýöne siz maňa kömek etmeli bolarsyňyz, meň gyzjagazym bar-da, seredişersiňiz-dä. Serederis, serederis. Bararys. Häzirjik bararys yzyňyzdan. Hawa, hawa. Garaşyber. Bolýa. Bolýa, Maýa daýza, men onda size garaşyberjek. Bor, sag boluň. Bolýa. Ber. Çaga ýaly bolup ýörşün diýsene. Işgärlerine-de iş bolup ýör-ä-de. Gowusy men oňa duýdansyz sowgat taýynlaýyn-da. Hudaý diýeniň bar eken. Waý, ejejan bişirip bilýän diýdimi? Alyp gaýtmaly boljak. Emdirýänje çagasy bar eken. Wiý, wiý, bolýa, bolýa, alyp gaýdar. Bişirip bilýän bolsa bolýa. Oňa özüň gidibiljekmi? Ýa oňa-da men gitmelimi indi? Ata sen kim gitsin? Özüň gidip getiräýsene. Hany guda sen onda maňa oň salgyny ber. Men ony özüm elinjek gidip alyp geleýin. Ýok, men gitmesem bolmaz. Sen ýoluny tapmarsyň. Tapaýaňda-da ol seň bilen gaýtmaz men barmasam. Şeýlemi? Hawa, ýöne ýolda deňiz guşum aýdymyny aýdyp meli borsuň, aýdyp bermeli borsuň maňa. Hany derrew geýneýin men. Atasy, şu elindäkini goý-da maňa gulak assana. Hä, ýeri näme bolupdyr? Kaka, Näme gyzym? men gara bir gowy nahar bişirip bilýän aşpez tanaýan. Hä? Waý. Men şol aşpezi eýýäm çagyrdym-da, ol gelýändir eýýäm, men öňünden çykaýynmy? Tüweleme, muňa seret. Bar olar ýaly bolsa gyzym. Çaltrak çagyr. Çagyr çaltrak. Sen kakama süýji nahar bişirip bilýändigiňi aýdarsyň, bolýamy? Bolýa, bolýa. Kaka! Kaka! Hä, gyzym, näme? Ine, aşpezä getirdim. Aý, tüweleme. Aleýkum. Waleýkim essalam, waleýkim essalam. Sag boluň, gezip ýörenmiziň. Aý, tüweleme, tüweleme. Hany, inim, aýt sen. Köje diýen nahary bişiribilýämiň? Köje? Hä. Ýok, ýaşuly, men ýöne süýji palaw bişirip bilýän. Jüýjeli. Aý, ýok. Palaw biziň gyzymyzam gül ýaly edip bişirýär. Seň işiň kändir bu gün täze ýyl bolansoň. Taňryýalkasyn inim, işiň köpdür, özüňem aşpez. Sen gaýdyber. Bolýar, sag boluň onda ýaşuly. Bolýar. Bor, sagja boluň. Sag aman bar. Dogry aýtdym dämi keýwany? Dogry. Hum. A ony öz gyzyňa bişirip dur-a, nämä gerek onuň üçin aýratyn adamy çagyryp. Dogry dämi? Waý. Akmyrat guda näme entegem otyr? Wiý, tur geýsene, häý. Ýöräýin onda. Eneň joramyň ýaşaýan jaýy şu. Hä şu jaýmyş şol aý tüweleme gaty gowy jaý eken hä. Bi Maýa guda diýýän-ä. Irdenem-ä howa gowudy indi bulaşdy duruberdi bi. Hawa. Hurma-ha agşamara gar ýagjak diýýär. Waý Akmyrat guda näme hurma guda howa maglumatynda işleýärmi ol? Aý şu hurma bir zat aýtsa hökman bolýar guda. Şeý diýsene. Gar ýagýar diýer gar gar ýagar. Täze ýylda gar ýagsa gowy-da Akmyrat guda. O diýýäniň-ä dogry. Näme ol? Telefon edýän-ä. Sen baryber guda. Şeýlemi? Hä. Bor. Şo-da ol. Şeýdip diýseň edip. Aýagyna ýeter ýaly edip diýseň. Alýo. Hä, Hurma senmi? Hawa, tapdyk, sag-amanam geldik. Näme? Bararys häzir hä diýmän, alada etmesen aýt, öýden çyksaň şu jaň edip alaýýaň aýt diýýän-ä. Älem men möjek iýsinmi aýt. Akmyrat guda bolaweri, bolaweri. A bolýa meni gyssaýaly. Sag bol. Nahar, naharam-a bişirip ýetişmelidir-ä. Hawa, hawa, bolýa, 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 sag bol. Ýöräber sen guda. Owlajygym. Geldiňmi? Geldim, otyrmyň-aý? Hawa. Owlajygym, nähili? Ejem bişiribilýän diýdimi? Ýok. Näme diýdi? Goý, abraý öwünsin diýdi. Eý, seňem şo ejeň bar-a. Heý, seň şo ejeň bişirip başarybilýän zady barmy? Heý, bişiribilýän zady barmy şoň? Eý, men it masgarasy boldum-eý, it masgarasy! Wah, abraýly boljakdym, bir garyş dilimden boldy-leý. Wah, başlygyň göwnüni tapjakdym-eý, emelsiz gelnemden boldy. Wah, hünärli gelin aljakdym, atam-enemden boldy-low. Gyzyna hiç zat öwretmedik-eý, gaýyn enemden boldy. Aý, gyzyna hiç zat öwretmedik-ow, Gaýyn enemden boldy. Wah, indi men nätsemkäm-eý? Indi men nätsemkäm-eý, oglanym, men nädeýin, näme etsemkäm men? Waý, nätmeden Hudaý saklasyn! Özüm içip bişiräýerin. Näme? Wah, oglanjygym, sen ony bişirmek eken, iýibem göremok diýdiň-ä ýaňy. Sen söz bermeli däl ekeniň-dä Eje, Halyl. wah, eje, jan eje, düşün. Men şu zatlary öz abraýym üçin, siziň abraýyňyz üçin, oglan abraýy üçin, umuman, maşgalamyň abraýy üçin şeýtdim men. Goý, senden tamam çykmady. Başlygyňa ýaranjaňlyk etjek bolýaňmy? Gelin jan, mundan geň-taň görüp oturma. Edil kakasyna çekipdir. Wah, gelin jan, sen meni gepletme, gepletme. Bir otagly jaýymyz bardy welin. Eje, bir otag däl-de, iki-de. Bolýa-da, iki gatly jaýymyz bar diýip, myhman baryny çagyrardy. Menem görgä galyp, goňşulardan haýyş edip şolarda oturdardym. Bu-da ylgap ýören oglanjykdy. Oh, kakaňa çeken häsiýetiň bolsun seň! Eje, oý, dur eje, dur. Başla. Alo. Hä, Hajy Halykowiç, sizmi? Ýagdaýlarmy? Ýagdaýlaram gül ýaly. Taýýarlykmy? Hä, taýýarlyklaram gül ýaly. Bor, bor, bor. Men onda häzir barýan. Edil şu wagt öýden çykdym. Bolýa, bolýa, sag boluň. Eje, owlajygym, men başlyga söz berendirin. Meni masgara edäýmäň, bolýamy? Bolýa, no sag oturyň, men gitdim. Bolýa, bor, bor. Geçiberiň bakaýyn. Gel Näzli, gel. Gel geç. Salam. Salam. Gel geç. Täze ýylyň gutly bolsun. Ine meni alyp geläýendirin şeýdip. Tüweleme Huda hezil berdi. Hany başlyk geliň. Geliberiň, geliň. Ýa, Ysmaýyl. Tüweleme. Salowmaleýkim. Oglanjygym, myhman garşy al. Wiý, geldiňizmi? Salam. Köşek tarypyny getirýär ol tüweleme. Wiý, şeýlemi? Aýtsa bar eken. Oho. Geçiň töre. Salam. Salam diý. Ady näme? Jeren. Zadam alman bir soryn. Başlyk, muňa sowgat bermän howlukmaň, öýde ýene üç sanysy bar. Hawa. Ýörüň, geliň. Täze ýyl gutly bolsun. Hawa, şeý diý, sag boluň. Hany geliň başlyk, geliň. Geliber. Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim. Hä, waleýkim essalam, waleýkim. Gutly bolsun täze ýylyň. Hä, Taňry ýalkasyn, bile bolsun. Hemmämiziň. Hajy Halykowiç, bu ýaşuly meň kakam. Bulam meň mähriban ejem. Gaýynenem. Hawa. Geçiň, geçiň. Kaka, eje, ine, bul oglanam, bu ýigidem meň başlygym Hajy Halykowiç. Size aýdypdym-a. Şol oglan şi. Tüweleme, tüweleme. Hoş gördük myhman. Hany gelen bolsaňyz, geçiň töre. Ýerleşiberiň. Geçiň, geçiň. Oturyň. Menem geçäýin. Anamda keýwany bizem saklap durmaly eýwany. Nätdim? Gül kaka, gül. Geç kaka. Onda men nahar getiribereýin. Getir gelin, getir. Getir owlajygym. Gel, gel, palawa gel, palawa gel, palawa gel, palawa gel. Köşek jan. Näme kaka? Sen myhmanyň lapyny keç edäýdiň öýdýän, hä? Näme üçin kaka? Owlakjan, hany beýleki naharlaryňyzy? Getir-dä. Bismillah. Beýleki nahar gelýänçä başlabereýin. Gel Näzli, geçiber. Işdäňiz açyk bolsun. Hajy, şo köje naharyny iýjek diýip işgärleriň işi bolup ýörsüňmi? Başlyk, sen näme tanyşmaý? Gelnejeň. Gelnejeň? Hany, alyň hany. Köp wagt bäri garaşyp ýören ne köje naharyna. Işdäňiz açyk bolsun. Hajy, seň. arzuwlap ýeten köje naharyňy bişirip berdim dämi? Sag bol Näzli. Hany sen bi nahary bişirip bilemok diýýädiň? Hawa, bişirip bilemokdym. Ýöne seň haýyşyň üçin etmeli bolýa-da. Hudaýa şükür, mähriban Prezidentimiziň tagallasy bilen çap edilen Bereketli türkmen saçagynda edil şu naharyň bişirilişi bar eken. Şol kitapdan hem naharyň bişirilişini öwrendim. Näzli, onda Täze ýyl baýramyna şu kitaby saňa sowgat beräýinmi? Sag bol ezizim, sen eýýäm gijä galdyň. Maňa o kitaby bile jokan joralarym sowgat etdi, sen gijä galdyň. Onda näme ýaşuly? Eder hyzmatyňa taýýar kasym. Rugsat bolsa bize turaýjak. Näzlim, Täze ýyl baýramyny bizem öýde belläýeli. Maýa daýza, Siziň hemmäňizi öýümize Täze ýyla çagyrýas. Bolýa. Menem maýsany alaýyn. Essalawmaleýkimler! Täze ýylyňyz gutly bolsun!